Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy serediň biziň ine şuň ýaly kaçelýalarymyzy gaty kän soraýaňyz biziň dokalyşy görüň muň dokalyşyna bir aý gitýär dostlar bir aý ine budam az galdy nesip edenden aşaklar aşaglygyň saçaklary galdy birem ine şu taýynyň saçagy galdy i galan bälere düşekçelerini goýýas i bitýär bul ine Bir aý dowam etýär. Görýäňizmi bärdenem agajy ine agajy diýýän sallanýan demri i bärdenem ine şu biten ýagdaýy. Ine şuň ýaly reňkde isledi kliýentimiz. Görýäňiz ine. Bir aý gitýär şuňa dostlar. Kime gerek bolsa aşakda WhatsApp nomerleri goýup geçjek. Bir häzirden zakaz etýäňiz bir aý soňa taýyn bolýandyr. Her hili reňkde dokaýandyrys dostlar. 5 welaýatadam Dostawkamyz badyr. Soraýanlar arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Ine. Hemme zady görýäňiz. Muň çekdirilişine serediň. Görýäňiz ine çekdirilişini. Dokalyşyny görýäňiz muň ine. Dokalyşy ine görýäňiz ine. Nähili dokalýar, nähili owadan ýagdaýda dokalýar ine. Mäkäm ine. Bu ýüpler hiç Türkmenistanda ýokdur dostlar. Ony aýdyp geçeýin. Ine. Gowy gowy original ýüplerdendir dostlar. Arkaýyn habarlaşyberýäňiz. 5 welaýatadam dostawkamyz bardyr dostlar. Dünýäniň ähli ýerinden oturan ýeriňizdenem zakaz edip bilýäňiz. Öýüňizedem ugradyp berýändiris. 5 welaýatadam. Janyňyz sag bolsun.